السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين شفيع المذنبين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى همّانذين طاعات إبادت لنذي صالح أمل لنذي خدايتين وترشق لنذ ومحبت لنذ tamam duayı hayırlığınız, lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize ilun içeriğiniz, dost yarınız, kavm okuyuşunuz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gününmek yüze ahaklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bulup, ulamalarımız ve milletimizin ağlı birliğine, dinimiz, dünyamız avatlıkta, içerdaşarlamız bilen, mehabbetlikte, berekette yaşamaktan ayırmasın inşallah. İnşallah, Allah Teala'nın köklemeği bile, bu gecede, Peygamberimizin 60. yaşında, Hayber feth bolup tamam oldu. Geçen hafta ahirki vurdunlarını hizmetine de yetiriptik ve bir gecede Hayber feth bolondan soň iki tane ulukon vakıa olupdur. Muhamşi iki vakıa bilen bu kulli Hayber'in gurdunu tamam oluyor. Yani iki vakıada da biter ilunimizin katı bir ders almalı yağdayları var. Camiamizin içinde hususan erheleylen arasında doğunlarınlaş enata oğul gıydın arasında hakikaten bir Resulullah canın şi yağdaylan şi zamanike şi ilunun içinde hemmemiz yaşap bäs o fikretten görün pulli pulsuz malı baha adamda şu zindigiden, dünyadan yadattır. Mali yok adamda yadağlı. Gelşigli avadan zenano erke adamla şu dünyadan yadağlı. Gelşiksiz de yadağlı. Oğlun uşağı bolanına yadağlı. Oğlun uşağı yok da yadağlı. Dünyadan bidarı var bolup durun bir yağdaya düşüptür. Doğunlarına söylen üç yaşap birini yadağlı şu dünyadan. Yok, yeki bir şehirlerde yaşap, başka şehirlerde işlep birini, ulu düşü dünyadan sert, bir tüysli, mehabbetsiz, zindigiden mana almani, min hemmemiz bililikte min düşünüyen radımız. Heyveri basavat, düşümlü, tahsilatları yokurdaki hanı vardı da şeyle, yok, savuttan, tahsilattan, danışka görmedik, medrese görmedik hanı vardı da şeyle de. Dünyanın bir ağım dönümü, sürüp bar yerligi bir tüysli olupdur ki hiç kim zindigisinden lezzet alana, hiç kim zindigisinden mehabbet görena, hiç kim zindigisinden süycülük görena, yönü bir tüysli yaşap barlayan bir yağday olupdur. Oham şu yağday, şuurun ki insanın olukon isteyen zatı mehabbet, olukon isteyen zatı süycülük, olukon isteyen zatı aşkı, ve ödünün keyif edip lezzet alıp dünyasından yaşamağı da hatta şol gece ünlü gülüpdü zenan oğlan uşağı bilen dostları bilen lakkallak gülüp duran narda yüreğinin eteğinden narahatta hemmemiz bilyenlik mın şıcırıcıgılı
Yüreğin eteği bir narahat, qaranqılık, bir gürrüňli baýanyk, bir narahatyly baýanyk, bir dogry mehabbet, süýjülük we lezzet zindigilerden aýrylypdyr. Delil näme? Gürrüňe geler Resulullah janyň gürrüňinden. Ýöne bir sorag dünýäň bir benden bir soragy dennemen Resulullah jan şijre bolýanmış diýemde aýtdy. Bu jemiň etmeli sorag we jemde gerek jogaby. Meger biz Resulullah mı dedi? Resulullah'ın bir giyin yüreği var. Ona Huday rahmatın döküptü. O bir Resulullah. Biz Resulullah olup bilecek mi diye ayıttı. Şu ürün ya bir heyoli bidire adamın aydımalı kefi ya da fakir düşünmeyen aydımalı oluyor. Hayfi yağdaydı olsa Huday için cevabına deyin. Te mukaddeme olsun aytacak görürümüzde. Biz Resulullah dediğimiz bir belli bir zat. Emme وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ Kur'an-ı Kerim şey. Huday näme diye. Ey Muhammed Peygamber, halk sana azal kefaydan sen yüreğin ağrıya, men şonu bilýän diýdi. Yani Muhammed Peygamber bolanda yüreği demir bola malymyň? Halkyň azasyny bilmänşik bolup gidi bermelimi? وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ Kur'an-ı Kerim şey. Ey Muhammed Peygamber diptir Allah Teala men bilýän diptir halk azap berende sen yüreğin ağrıya diptir. Yüreğin dark ýerligini diptir. Peygamberin oğlarynyň şoklary aýrylýanmış, gözünden ýaş akyp ağlaýanmış. Akçyga aýrylanyň kujagyna alyp gözünden ýaş akyp ağlapdyr. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam insan. Ol Muhammed Peygamber bolup boljakmy? Allah Teala bize bir buyruk beripdir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Huday aýdypdyr bize. Şo Muhammed Peygamber gynanynda näme etýänmişdi? Siz de şonu edin. Hoş bolanda näme etýänmişdi? Siz de şonu edin. Huday şonu biziň ulgumyz etip goýupdyr. Allah Teala şonu biziň ulgumyz etip goýupdyr. Onu biz Muhammed Peygamber bolup biljekmi? Onda öýlen dörrüke sünnetini okuýmaýly onda. Onu Peygamberin sünnetlerini hemen kenarda goýaýly. Dehretin sünnetlerini bitirmäýliň. Sadakan sünnetlerini bitirmeyelim. Hacın sünnetlerini bitirmeyelim. Näme bir Muhammed Peygamber bolanmalyjakmy diýip hemme sünnetleri hep bermeli ona. Yani näme bir sorugyň manasy ýok ki. Eger düşünmäni bilmesizlikden soraýan bolsa da Hudaý üçin jogabyny aýtdym. Jedeliň ýerinde gezmeýän adam bolsa jogabyny alandyr. Geleyli Resulullah janyň ýaşaýyşyna hemmemize gerek görürüm. بعدما مكث جعفر الطيار رضي الله عنه وإخوانه في الحبشة حوالي 15 عاما أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم أحد الأصحاب إليهم في طلبهم من النجاشي. Ýadyňyza düşýän bolsa Peygamberimiz 45-nji ýaşyň döwründe ka. Yani şu mahal näçilenji ýaşda? 60-njy ýaşda. 15 ýyl mundan odal kan sahabalary Habeşe hicret etipdi. Derýaýy Sorg, Gyzyl derýanyň üstünden, Kulzum derýanyň üstünden geçip keşti bilen Habeşe Najaşiň ýurduna gaçyp gidipdiler. Kim? Şolaň emiri başı kimdi? Hazreti Cafer ibn Abi Talib, Hazreti Ali'ň dogany Cafer diýen dogany. 15 ýyl bäri häzir gelmepdiler ha. 15 ýyl bäri Habeşede ýaşap bädiler. Aham Peygamberimiz 60-njy ýaşyň döwrüne baranna inni fursat bilip bir adam iyi beripdir. Bardan Najaşi'den iste Habeşede men näme sahabam bolsa iyi bersin Medine-i Munawwaraga. Derýanyň üstünden keştiýe minip geçmeli aňryk. Derýaýy Sorgdan El-Bahrul Ahmar Kulzum derýasyndan aňryk geçmeli, Habeşe barmaly, Najaşi'den istemeli. Şol men sahabalam 15 ýyl ber saklapdan iyi berşon diýmer. 2 däne 3 däne çağa saklap ýadamy ýasmy dünýeden. Resulullah jan nagadyr gaýrysy kanmışdy. Nagat mudiriyeti gawiymişdi. Nagadyr ihsasy mesuliyet edýänmişdi. Bu kadar jinler, bu kadar münafıklar, bu kadar Yahudilerin zatı baha Hayber feth boljak bolýardy. Bir fursatda wagt bilip de
Yürüğünün guşetinde oturan sahabalar ki Habeşe'de yaşap derler. Adam ivettir. Yürüyte barda Necaşi'den dileş olur diyor. Ne kadar Resulullah can Müslümanlara hürmet koyuyor. Ne kadar insanın, Müslüman adamın hürmeti kellerini bellettiye. Ne kadar Resulullah can biri öğretiye bir adamı kovuranda Huda için çınınmının kovurmalığını. Ne kadar Resulullah can biri muallim ve murabbimiz oluptur aleyhissalatu vesselam. Bir nefer kovuranda bir kil geçenden sonra yok bolsun etik göverimi lal ediptir. Ondan avadarrak, ondan pullurak adam yerden anan görende önkü yok bolsun dimil lal ediptir. İlunumdun içinde görülüyormuş icra mehabbetler. İlunun içinde minniyen ulukan adamlardan eşitiliyor. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbel mar'a la yuhibbuhu illa lillahi azza ve celle. Resulullah can aydıptır. Ey Müslümanlar deyiptir. Biri aydıptır. İmanınız kamilligini bilecek bolsanız birini qowwarыңızda Huda için qowwarýanlarsınız deyiptir. Dostunu Huda için. Huda için. Olgun bir ulukan adam soraya ahuncan Huda için näme diýerler diye. Ey Müslüman Allah. Yani Huda için mehabbet bu kadar insanlığın zihninden ayrılıptır. Bu kadar enatı ağzımandır. Bu kadar dostlarının arasında gurrun bulmandır. Bu kadar oturuşukta gurrun bulmandır. Bir ulukan adam sorak ki ahuncan Huda için mehabbet diýäni men düşünemek diye. Nahille insan zindagisinden lezzet almalıyam. Huda için qowuşmagy häzir düşünemedek. Huda için mehabbet etmenin manasy näme diýip sorady. Sual sorýar benne. Bija sual sorýar. Ýöne näme gen adam Huda için mehabbet etmeň manasyny düşünmeliler. Enatala oğul gydymyz köretmäýin. Bir enatasy hemmemiz oğul gydymyzyň arasynda Huda için birini qowurmalar diýip eger öwredilmändir da. On bu pakirde ulukan adam bolupdyr. Ne oturşykda, ne çaýsywynda, ne akşam tükellerde, ne beýleki ýagdaýlarda, ne dost, ne toy, ne ayat. Eger. Huda için qowuşmak diýen zat häzir gelmändir kulagyna. Ey mümin Müslüman dogullu. Bizde la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýäsa. Am ilwini gözläp görüň. Huda için mehabbet agdalmansaň İnşallah işte görürüne dairler. Resulullah cenneme dedi. Adam iyi verdi. Barıp Habeşe'deki bir yurtdaki sahabalarını getirin dedi. Görüsü geliptir sahabalarını. Huda için qowwarýarmışdy. On meşil olup barya. فقدم جعفر وإخوانه من مهاجر الحبشة على رسول الله يوم فتح خيبر. Oham olar 70-80 neferi bolup Habeşe'den gelipdirli Suudi'nin içine oham Medine'ye Münevvere onunla geçip Hayber'e gelipdirli. Näme deyip? Resulullah Medine'de yok da Hayber'de de. Hayber'de feth bolan günümüştük. Peygamberimize ulukan hoşluk düşen günümüştük ki Hayber feth bolupdur. Ey görsez Hazreti Cafer teyyar geliye. On meşil ver görmedik sahabalar geliye. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh'ın doğani näçe sahabalardan gitti. Hatta bir toparlar şöyle caylanıptır, ayrılıptırlar Habeşe'de. Qalallar geliptirle Resulullah can nämetiptir. فقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم بين عينيه والتزمه. Cafer teyyar qucaqlap iki gözünün iki qaşının arasından oqşatdır. Resulullah can oqşatdır. Ohum ilguni eştirip bir kefaydiptir. İlguni eştirmendir, dünya eştiriptir. İnsaniyeti eştiriptir. Sana bana eştiriptir. Hususan şu zamaniki mehabbetin nämedigini bilmeýänligini eştiripdir. Süýjüligi, mehabbeti fakat pulun içinde, ovadallığın içinde, malın içinde gözleyen insanı eştiripdir. Näme diýipdir Resulullah can? Hazreti Cafer qucaqlap, maňraýyndan okşap aýdypdyr. Ma adri bi ayyihima ana usarru bi fathi Khaybar am bi qudumi Cafer.
Döwrewni gözläpdir, ey sahabalarym, men bitir begenýänipdir. Ýöne haýsyny begenjigim bile mak diýipdir. Hayber feth bolanyny begeneymi ýa Jaferin salim gelenini begeneymi diýipdir. Hey aýdylyp bilen görümleri we Hayber'in feth bolanyny begeneymi, ýani bir musulman adamy görenni bir şähriň musulman bolanynyň şoňa beraber goýupdy ha. Yani Hayber iki durşuna Yahudiydi. Şonu musulmanlaryň eline düşelligi bilen bir musulmany kucaklap näçe ýyllar görmediğin ikisini beraber etdi Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam. Ma adri bi ayyihima ana usarru bi fathi Hayber am bi qudum Cafer. Haýsyna begenjigim bilen hak diýipdir. Hayber'in feth bolanyny begeneymi ýa Caferin gelinini begeneymi diýipdir. İnsan şu zamanını görülüye men aya çıktım deyip. İnsan ne kadar alımda evası üşüttür. İnsan kalbi şikayet edip insanı füyür defesinden te ayağına sili tiki yarıp çıkıyor. Cerrahi edip. Aya başardı mı bir öldüğüne anasının yürücüğüne mehabbetin oklasın. Öldüğünün adamsının yüreğine mehabbetin oklasın. İnsan bırak görülüye men ahtar şinasiyde eve düştüm. Men zemin şinasiyde eve düştüm. Men pizişkide beter eve düştüm. İnsan bagat gurliye men hindisede beter eve düştüm. Men oje terakkiye yetip bar yani gurliye. Doğancığı bilen kucaklaşıp biliyem. Ya da gelip bir cavan oğlan ahuncan neçe yıl valli arzu ediyen erkek doğanın menin bir saçağın maşında bir oturup nahar isem de hadir bolanak dədem ayırlanıverdi. İnsan neme gürülü meni yağdayı bak. Can ne oğalla? İmanlı da oğalla. Hani asri el mira gitti. Hani asri kıra gitti. Hani ağı doldurup gürülünyen keple. Hani camiamizin sabadı bu kadar yukarı geliptir. Ahuncan neçe ilveri arzu ediyen bir saçağın maşında doğanın menin otursam da diye. On meşil olup var ya diye. Saçağın maşında oturup bilemedik mi? Ya mesela ne kadar hanı vardı, ne kadar bir yıl, 2 yıl uğraşıptır, o haram gediliptir, gedilmeyendir, on gördüğünü değil de. O bu kadar ödünü derin köküdüptür, düşümlü köküdüptür, bir oğlan menin bir kıydın gördüğünü ha. Erheleyin gördüğünü, ödün fahim köküdüptür, beter başuur adam, beter basavad adam, beter derkli adam deyip ödün köküdüptür, bir 2 yıl sonra ondan pullurak ya gelişkiraya gör ya, men dede mecade vermeye deyip onu kovup ağladık, koy ha ya. Kıyızlı şeyle, erke oğlan ne şeyle? Ama dede mene mecade vermeye diye, hani o dol bu zatları fikir etmedin mi, ay bu kulası bolmatta mı ne emedin, hoş diye. Haysi zamanına, İnsan gürleyen zamanında. İnsan men merrihi tasarruf edecek bolyan deyip gürleyen zamanında. Men ayı tasarruf ettim deyip gürleyen zamanında. İnsan utanmalı, erip sıvı olup yeri akamal bollu ki bu kadar on yanını gürleyedi, bu kadar kitleyedi, bu kadar özün düşümlü köküdeyedi. Ya özünün erkek doğanının arasında, ayal doğanının arasında, bu kadar ahuncan ara düşüptür. Bagat teverrik adam, bagat yaşulu ara düşüptür. Engar ne engar? Yo men onu geçip bilmerim, yo men näme etip bilmerim. Şudur şuna kalmalı, ta kıyamet etseli. Resulullah can, Muhammed Peygamber, bizim gözümüzün nuru, başımızın tacı, rahmetul lil alemin, sallallahu aleyhi ve selleme bize mehabbet öğretiptir. Hazreti Cafer ibn Abi Talib, gelinini kucaklap, mağrayını okşap, ey men Hayber'in fetih bolanyny begeneyim mi? Ya men sen gelinini begeneyim mi deyipdir. Dünya tarihini eşittiripdir. Resulullah'ın bir aydan kefi var. Sana maňa aýdypdyr, tutan utdy tutmadyk öýde hor boldy. Şon aýdyp Resulullah'ın gurrunun ýygyny alyp gideýin. Peygamberimiz Ka'baň düýbünde bir kef aýdypdyr. Ýerde Mekke-i Mukarremede Ka'baň düýbünde. Ma a'zamaki ve a'zama hurmataki. Ey Kabe, näçe hurmatyň ola qanypdyr? Alam jahanın kıblası bolupdy da. İýdin ama. Wallazi nafsu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biyadihi. Emma ey Kabe, Hudaý bilen gasam içýänipdir.
لحرمة المؤمن أعظم عند الله تعالى حرمة منك ماله ودمه وأن يظن به إلا خيرا رواه ابن ماجه. أي كعبة ديبتر أي كعبة تشنن أيلان كعبة ها مكان تشناكي قبلي عالمها أي كعبة ديبتر خداي بلن قسم تشيان ديبتر مسلمان آدمان آوري مسلمان آدمان قاني مسلمان آدمان مال دسنن حرمت كان ديبتر İştirin ahunzallara, moğollara, ulamalara, dünya önce iştirin şuurundan ayıttaf bilsele. Muhammed Peygamber ayıttırsın aleyhissalatu vesselam. Ey Kabe'tin hürmetine öyle kanır deyiptir. Yani Allah bilen ant bolsun, bir Müslüman adamın kani, mali, şahsiyeti avreyi senden öyle kan deyiptir. Müslümanın kalbinde iman yalfıllattı. Kabe'nin kalbinde iman yalfıllattı deyip bolyam. Deyip bolyam ay? Kabe nurdan nali, rahmet dökülüptü. İman ma Müslümanın kalbinde. Haydola kan. Müslümanın kalbi Allah, Allah, Allah bilen vuruvati. Resulullah canın aydan kefşi. İnha insan ılım zamanında, menni kurlayan zamanında erhili, doğuncuğu, inatası, oğul gıydına mehabbet etip bilmeyen gitbirin yağdayı vurdu. İdin oğla qastana Resulullah canın mübarek yaşayışını yöne bu zamanda şuların mehabbetlerini eşitip lezzet almasak özümüzün kalıptır. Yöne şular eşitip keyif almasak bular nakat birbirine mehabbetlemiştik deyip taşından gözlep lezzet alamasak kalıptır hem biz. ودخلت أسماء رضي الله عنها على أم المؤمنين حفصة رضي الله عنها وكانت ممن هاجر فدخل عمر رضي الله عنهما عليهما رضي الله عنه عليهما شل Hazreti Cafer bilen hicret edip Habeşe'den gelirlen birinin adı Esma diyen zenanamıştık. Kim? Esma. Ohun bir Hazreti Hafsa'nın yanına salame veriptir. Hazreti Hafsa da Hazreti Ömer'in gıyri Resulullah'ın zenanası oluyor. Enemir Hafsa. Ohun Hazreti Ömer gıydının yanına bir işten çürüyüm geliptir. Görse yanına yeni bir zenana oti. Men hadihi deyiptir Hazreti Ömer. Bu oturan zenana kim oluyor deyiptir. Onna ol Hazreti Esma keplaptir. İbnetu Amis. Men palani deyiptir. Kulağasın. Hazreti Ömer nâmi deyiptir. El-Habeşiyye hâzihi. El-Bahriyye hâzihi. Ha deryanın üstünden geçip gelen mi deyiptir. Habeşe'ye gidip hicret et gelirlen biri mi sen deyiptir. قالت نعم هو deyiptir şu Cafer dağı bilen üç gidip 15 yıl sonra gelirlen biri da men deyiptir. Yankı Esma diyen zenana Hazreti Ömer'a. Hazreti Ömer bir kef aytıptır. Sabaqnakum bil hicra فنحن أحق برسول الله صلى الله عليه وسلم منكم. Havada deyiptir siz gittiniz deyiptir 15 yılın içinde bir peygamberimiz bilen bile Medine'ye qayttık siz yoqtınız. Biz sizden şu Medine'ye qaydalla Habeşe giderlerden derecesken Resulullah yakirrak bolyasız deyiptir. Bir yöne gurrun açıptır şeydir. Bir peygamberimiz bilen bile Medine'ye gelenlerden molluk siz o yerde yaşadınız. Biz size peygamberimizden yakirrak deyiptir. Hazreti Esma nehme deyiptir. Kalla vallah yo bicire değildir deyiptir. Kuntum ma'a Resulillah yut'imu ca'iyakum ve ya'idu cahilakum. Siz peygamberin yanına durdunuz deyiptir. Sizin ağzınızdan haberi olurdu. Sizin dokunuzdan haberi olurdu. Sizin bilmeyen zatınız öğredirdi. Ve kunna fil ardil ba'da'il bagda'il habeşiyye. Biz bir 20. yurtta horlukta yaşadık belli deyiptir. Vağız veriyen peygamber bolmadı. Huda için, peygamber için imanımı saklayılıp bir qaribe yerde yaşadık deyiptir. Ve eymullah men deyiptir. İnni Resulullah barıp ey Ömer aydan kefin aytacak deyiptir. Men şu gurrun peygamberin yanına bararım deyiptir. Vallahi la akrib ve la azigu ve la azidu. Şu sen kefinden ne artıkmaz aytmarın. Öz kefimden artıkmaz aytmarın. Göreyin peygamberimiz näme diýäjekdir. Bizde horluk çektik deyiptir. Sen peygamberimizden bile Medine'ye gelen bolsan da deyiptir. Göreyin Resulullah cehenneme hükmetdi.
Peygamberimiz ki rahmetul lil alemin näme aydiya bilen arasynda, näme dirman gürrüňleri seçiýe bilen aralarına. فَلَمَّا جَاءَتِ النَّبِيَّ الْمُصْطَفَى sallallahu aleyhi ve sellem. Ham Peygamberimizin ýanyna gelip aýdypdyr. Bir otiqa Hazreti Ömer geldi we aýtdy, şeýle siz bir ýurtda diňiz, biz Peygamber bilen bile hicret ettik, biz Muhammed Peygambere ýakyrrak aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz näme diýipdir? Leysa bi ahaqqa bihi minkum. Ýok diýipdir. Ömer'in aýtýal dälipdir. وَلَهُ وَلِأَصْحَابِهِ هِجْرَةٌ وَاحِدَةٌ وَلَكُمْ أَنْتُمْ هِجْرَتَانِ كَذَا فِي صَحِيحِ الْبُخَارِي. Hazreti Ömer yoldaşları bilen bile bir däne hicret etdiler. Mekke'den Medine'ye göçdiler. Siz iki gede hicret etdiniz diýipdir. Hem Habeşa'ya gitdiniz, hem Medine'ye geldiňiz diýipdir. Yani dogry bir näçe ýyllap Qur'an ýynynda ýokdyňyz, men menen ýoldaşlykda ýokdyňyz, men menen hemseferlikde ýokdyňyz, men ýamdy kömekleşde ýokdyňyz. Emma on beraberne siz iki hicret etdiňiz. Amen maňa deň bolýaňyz diýipdir Resulullah. Birbirinden artykmaşlyk ýok bolýar diýipdir. Olara men ýanymda diýip, Qur'an ýynynda ýanymda diýip, hemme zatdan ilmden habarly boldylar. Emma on ýerine siz iki hicret etdiňiz diýipdir. Ine hemmeler hoş bolup gitipdir. Hazreti Esma Aham Habeşe'den gelilin öýlerini aýlanyp berdi. Peygamberimiz sizlere boşluklary berdi. Hulasa bu gurrun üstünden geçeýli Resulullah janyň ýene bir muhim gurrunlary bar, wagt geçip barýar. Sadece kıskaca gurrun Peygamberiň bir kefi bilen tamam edeýin. İnsan şu zamanna sabita bolly, ilmiň zor bilen, tahsilatyň zor bilen, puluň zor bilen, awadallygyň zor bilen öýe mehabbet salyp bilmejegi belli bolup mahşeri il günümiň içinde. Bir jazat bilen salyp bilýär. O da näme? Allah Taalaň mehabbeti bilen. Resulullah jan aýdypdyr: "Ma ahabba abdun abdan lillahi azza ve jalla illa akrama rabbahu jalla ve ala." Her kim bir adamy Hudaý üçin gowwerse, şol adam Hudaýyna hormat goýdygy diýipdir. Hudaý üçin gowwerse diýdigi näme diýdigi? Yani şonu gowwersam Hudaý menden razy bolar diýdigi. Şoňa mehabbet etsem Hudaý maňa ajr berer diýdigi. Şonu güldürsem Hudaý menden razy bolar diýdigi. Şo barada men qym ýussam Hudaý menden razy bolar diýdigi. Şoňa adyna Hudaý üçin gowwermak diýär. Şonu mehabbet etsem Hudaýyň ışkyna çekip bilerin. Şonu mehabbet etsem Allah Taalaň ışkyna mehabbetine çekip bilerin. Hudaýyň razy boljagynyň üstünde mehabbet etse şoňa Hudaý üçin diýär. Beşerti ki Hudaý üçin boljak bolsa näme bolmaly? Allah Taalaň halal eden ýolundan bolmaly. Yo men bir zenane bilen aram ba, şonu Allah Taalaň ışkyna çekjek bolýan, şonu men dindar etjek bolýan, şonu bir imanly etjek bolýan, şoň bolup böşüne men ýüregime awyýa diýip özümiz aýagymy taýdyryp, beýlek gaşyn şeytanyň ýoluna gaşyn geçip gide galmaýdym. Yo men menzurum näme? Men on ışkyna çekjek bolsaň, Allah Taalaň halal eden ýolundan, ijaza beren ýolundan ak ýoly getirmelidir. Ýoksa oňa adyna Hudaý üçin niýleýän nädir? Oňa haram üçin, şeytan üçin niýleýändir. Açyk düşüneýliň bu gurruna. Emma ikilenji olakan bolan waqia, meni indi kefte goýmaýlyň. Hayber feth bolanda näme boldy? Ja'far ibn Abi Talib geldi, Resulullah jan kuzuklap maňreýinden okşady, mehabbet etdi. Emma Peygamberimiz Hayber fethinde enemiz Safiye bilen izdivaç edipdir. Kim? Enemiz Safiye. Safiye. Dädesi kim? Yahudilerin iň ulkan ahuny, iň ulkan alimi. Deslap bir adamsy talagyny beripdir, aýrylyşypdyr. İkilenci ara varttır. Enemiz Safiye. İkilenci adamsı da Hayber'de öldürülüpdir. Yahudi da. Üçüncü adamsı gözümüzün nuru Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam. Hazreti Safiye Musa Peygamber'in doğunu Hazreti Harun'un neslinden. Qarr atababası Harun Peygamber ala nebina ve aleyhissalatu vesselam. Hazreti Safiye dädesinden bir kefeşdipdir. Odolha. Dädesi kim diýdik? Ulakon Yahudilerin bir alim, ahun, mollasymışdyk.
Dädesinden bir kep eşitipdir. Dädesinden bir kep eşitipdir. Näme kep? Amusi ağası dädesine aýdypdyr. Huwa. Şu Muhammed hak peygambermiş diýipdir. Safiye de eşitipdir onmuştika. Onda dädesi aýdypdyr, Havwa diýipdir. Lap hakikat ahir peygamber tanıdım şonu diýipdir. Fema fi nefsika minhu. Amusi Safiyan, enemin Safiyan dädesinden sorattır. Inni yüreğinden näme diýen şu hak peygambere diýipdir. Qala abi adawatuhu wallahi ma baqitu. Ölünçem düşman bolacak bakylçylygym ma yüreğimden diýipdir. İýdine atşajak däl diýipdir. Şu kefi dädesinden eşitip galypdyr ha, enemiz Safiya. Şu kefi dädesinden eşitip galypdyr. Inni göreýliň näme waka bolýar. Deslaqa adamsa aýrylşyp, ikilenci adamsa aýrylyp, üçüncü adamsa Resulullah can. Enemiz Safiya asirliň içindemişdik. Mun Resulullah can Dihye diýen sahabasyna beripdir. Oham bir hakylly, zeren sahabalyň biri ýortyp Resulullah'ın ýanyna gelipdir. Berekallah sahabalar. Hey bilen akıllı o adam, bile dinin iyidinni, biler o akıl bermeni öktüdüğünü, Peygamberimizin yanına gelip aydıptır, Arabisini okuyamayın diyeceğin galıp var ya, Ya Resulallah, şu Safiye, Hayber'in bir ulukon adamsının kıyıdı deyiptir. Bunu dehyete verme, öğüdün al deyiptir. Sen alsan, Hayber Yahudili bilen kuda olyan deyiptir. Onun imanı gelmegine sebep bolacak ya adamın goğununu deyiptir. Hay berekallah. Şunu bir menyana bir adam alandan deyiptir. Şunu sen al deyiptir. Sen alsan, ol Yahudili bilen kuda olyan, Muhammed Peygamber Yahudilerin solun körekeni olya, oham kan, dini İslam'a şolar çekmeyene sebep bolacak deyiptir. Festahsenehu ennebiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hey acab akla ettin deyiptir. Qova ettin deyiptir. Allah Ta'ala'nın izni bile almakçı bolya Resulullah'dan enemin Safiye. Göreylin gurrun iyidine. Enemin Safiye'ni Resulullah'ın yanına getiriptirle Yahudi hadir enemin Safiye. Peygamberimiz aydıptır. Ey Safiye. Lem yazal abuki min eşeddi Yahudi adavatan. Dädene maňa düşman bolup dünýeden ürkütdi diýipdir. İhtari fa in ihtartil islam amsaktuki li nafsi ve in ihtartil yahudiyyata fa ata an u'tiqaki fatalhaqi bi qawmik. Kaza fi tabaqat li ibn Sa'd. Ey Safiya, seni ihtiýarynda goýjak diýipdir. Eger musulman bolsaň özüňden anam edeýin, ýanymda saklaýyn diýipdir. Emma Yahudiyeti ihtiyar etsen, yok ben önkü günüm menen boljak diýsen, seni azat eden gitdi kowmuňa gaşyn gidip edipdir. Hiç tapda gerek gel gidip edipdir. Hakylly bolan, iman nesip etjek, bitin mümin musulmanlaryň enesi boljak Safiye näme jogap beripdir. Ay barakallah, radiyallahu anha. Ya Resulallah diýip başlapdyr enemiz Safiye. لقد هويت الإسلام وصدقت بك قبل أن تدعوني. Odalan musulmançylygy gowur ýadım. Sen men dine çağırmaqaňda yüreğim sen dininde mehabbetim bar diýipdir. Musulman bolsam diýip yüreğime düşýärdi. Ol dädesinden kepleri eşitipdi da, hakdygyna bilýän, ýöne bakylçylykda dine düşýärdi. Azat bolup obama gidenim men näme deýin diýipdir, kafir nejisleň arasyndan diýipdir. Maňa sen menen Allah gerek diýipdir. Maňa sen menen Allah gerek diýipdir. Özüni Resulullah'ın belki imannyň fedaty edip näme gün gördü, näme gün görmedi diýsene. Iň awwalky derejesi bitin musulmanlaryň enesi bolupdyr. Fa aslamat ve tezawwajaha an-nabiyyul Mustafa. İman kelimesini aýdyp Resulullah akdedilip Peygamberin zinanası belki hemmemizin enesi bolupdyr. İlunimizin derdinin mirdäm aýşen. Yani näme? Yani görnüweti. Wagtyky bilipdir, dädesi alyp ketipdi. Dädesiniň aýdan keplerini eşitipdir. Wagty bilipdir, hak ýerede dädesiniň kefinnadı zindigisiniň içine sokmandyr, salmandyr. İlunimizin derdişi hayfi verimiz bir adam menen gowursak, ya hemsaýamyz, ya hem danışgaýymyz, ya ostadymyz, ya bir zadymyz da
ey şoň hemme gurrüňini, şoň hemme haklyny, şoň hemme näzerini zindigimde sokyas edmäýliňmini. O bir adam gowurýan, ýaxşylyk etýän, naharyň iyi berýän, sowgadyň iyi berýän, bir gurrüň. Oň gurrüňini zindigiňe goşma. Oň aklyny, etikadyny goşma. Oň aýtýan näzerini imanyň içine salma ahy. Görünüp duran zat gibi. Gowurşmak bir zat, emma şoň aýdyp duran keplerine hawa berip, öz zindigisine salyp imanyny köredi öti. Gowurşýan hem otağıymıştık, hem danışgahıymıştık, hem döwranmıştık, nämäňmişdik, näçe bile bolupdyr. Bu bir juda mesele. Gowlugyň et, ýaxşylygyň et, başarsaň dine çağır. Emma şoň hemme keplerini zindigisine goşup, näjire imanly gelirler, näjire imanly türkmen gyýylar ki, zaten istidady we ewliya bolmaga, Hudaýa aşyk bolmaga, şoň kefine hawa berip özüni köretip dünýeden geçip barýar. Näjire jawan türkmen erkoglan ata babasy ewliya bolup geçipdir ha. Indi bir ýerik ýa işlemäne ýa okymana gidipdir. Oham şo ýanyňky ýoldaşynyň ýa ustadynyň kefine hawa berip, näjire içindäki nuruny köredip ýöwürlik gelýär. Näjire ýanyp duran, ýalpylap duran aşkyny tüfet pemmetini berbad edip gelýär. Bir nefer gowurýan, oň mu'taqadyny, oň anan ýanradyny hemme näzerini zindigiňe salma. Zanke yek nuşet tehet banişa ke bekaret der to nuşeş rişa. Hazreti Mevlana aytýar. Gel dost, gel boýdoş dip sana öýünni bir çay berer, emma çaýynyň içi zeherden ne olur dipdir. Hay dost, senden içen çaýym içerdim dipdir. İçinden dertle dörer dipdir. Zanke yek nuşet tehet banişa. Sana bir su berer, çay berer, nuşabe berer, atmer. İçinde zehir koyulur dipdir. Ke bekaret der tonuşeş rişa. Son içinde riş diyen yara deydi. Son içinde ennamından zompurlap yaralar çıkar dipdir. Zompurlap yaralar çıkar dipdir. Şoň menen oturşany bäri ne kadar iman koýar bolla adamlaň. Şoň menen gatnaşany bäri ne kadar Hudaýdan daş boldy. Şoň menen mehabbetleşeni bäri, şoň menen jeňile gidip, şoň menen derýa gidip, şoň menen harja gidip, şoň menen bir ýaňa gidip, ne kadar özüni köretip dünýeden geçip, dünýeden geçmedi köretip barýa özüniň ýagdaýlaryny, näjirek istedady bar, Allah'a aşyk bolup, ewliya bolup geçip durmaly gelin, ewliya bolup geçip durmaly gyýyp türkmen oglan, bir özüniň garizeten bir sadalygy, ihlasy bar, hemmesini hiç etip goýbermeli. Hazreti Safiyyany öde dädesiniň gurrüňini salmandyr zindigisine. Hakyň ýedinne bolupdyr. Gününmäň ýedinne bolupdyr. Günenmedimi? Oham Rasulullah jan näme etipdir? Peýgamberimiz näme etipdir? Enimiz Safiyye kule goýurrakmyşdy. Düýäni çökürdipdir. Düýä minjek bolupdyr. Özi minip bilmänne Peýgamberimiz özüniň mübarek diýdini enimiz Safiýanyň öwünne teýýarlapdyr. Men diýdimi aýak bilen bastym min düýäge diýipdir. Hormaty ber. Musulman bolmatyk bolsa şu hormat tapardymy? İmana girmetik bolsa şunu görerdimi şu derece? Yok men dädem beýletdi, men ejem beýledi, men nämen beýletdi diýip olaň diýeni bilen gidem bolsa şu derejäni tapardy. Muhammed Peýgamberiň diýdine bas diýäniň jek bolupdy. Hakylly Safiýe näme etipdir? Aýagymy sen diýdine de basıp biljek dälipdir. Diýdini Peýgamberiň diýdiniň üstüne goýup diýämindir. Ay berekella gönünen. Ay enemiz Safiýe gönünen Safiýe. Diýdini Peýgamberiň diýdiniň üstüne goýup aýagyma tebilen basyp biljek dälip ohan diýäň üstüne minipdir. Gönenmek diýjek kähmişiň adyna. Ýok, o bir basabad adam, o falan adam öz reştetinde basabatdyr. Özünün okuyan yerine basabattır. Kur'an'dan haberi yoktur. Allah'dan haberi yoktur. Peygamberden haberi yoktur. Motor maşin harap bolsa ulukan bir pezeşki mutakassis akisten becerer mi? Akitmeni motor saza bir yerde. Dişin harap bolsa çeşin pezeşki eltip bolýarmy? Gözün ayıp tapsa dandan pezeşki eltip bolýarmy? Bolmaýar. Her kimin öz adamsından soramalydyr. Her kimin öz takassusu bazadından soramalydyr. Diş ağırıp çeşin pezeşke barıp bolmadı akim. Hemin tor iman gurrüňi, hemin tor ruhaniyet gurrüň, hemin tor iman ve etiqat gurrüň, hemin tor sen doğa ve Allah ve Resulullah bilen bolma gurrüň. Öz ählinden sonra, şo zat barada takassusu var adamdan sonra utarsın, gönenersin. Enemiz Safiye bilipdir Muhammed Peýgamber takassusu var şo zat. Emma dädesi bakýçylygy bar.
hakkın iyidine düşüptür. Gönönüptür. Hakkı vurrun, iman vurrun, gönönme vurrun, nasihat gurruna, hizmetine yeterli oti. Cedel vurrun, ya birini yamallacak bol ya, birdat diyecek bol ya, Huday saklasın o yağdaylardan. Huday için nasihatlara eşittirip tu kadrını bilsen utarsın. Aham Peygamberimiz dizini köklep minne Safiye diptir. Enemiz Safiye'de dizini Peygamberimiz dizinin sünne koyup gönenen diyeminip am Resulullah canlı evnemin ikisi atlaşıglı uğrattırlı Medine'ye Münevvera gaşin. Hizome tire harife nar şot tiregi refto heme envar şot. Ödünün bir gövresini, kalbodini, cesedini Resulullah'ın fedas etti. Karanqılık ayırlı durşunu nur oldu. Hizome tire harife nar şot. Geçen hafta ayttık. Ağaç yerde yatı näme yarıya? Hiç tat. Emma ağaç ödünü oda feda edene näme bolya? Işık bolya, yaktı bolya, nur bolya. Hizome tire, harife, nar şot, tiregi refto heme envar şot. Ödünü Resulullah'ın fedas etti. Durşuna nur oldu enemiz Safiye. Bir 3-4 dakika, 4-5 dakika aileylin gurrun yedini. O ham Peygamberimiz bilen enemiz Safiye birime uğrattırlar. Onun 10 kilometrin milenli gidellerine Resulullah'dan enemiz Safiye'ye gidiptir, tadı düşeyiliptir. Koşun menen bile. Enemiz Safiye kan keplemeni düşmesizlik özünden köküzdür. Yani düşmesek maslahat diptir. Keplemendir edafa. Fevecede sallallahu aleyhi ve sellem fi nefsi. Resulullah'dan yürüğünün fikri harap boldur. Düşecek bolanna enemiz Safiye etmendir. فلما كان بالصحباء نزل صلى الله عليه وسلم هناك. Yeni bir merak gidip Sahba diyen yerde düşüptür, enemiz Safiye'de düşüptür. Aham Peygamberimiz düşüptürle bir iki bağın arasında parçadan yırtık kilimden zatlardan danıştırıp Resulullah canı bir yönüce bir çadır çıkıp becerttirle enemiz Safiye bilen şu taada bolmadan çüreyim. Aham Resulullah can sorattır enemiz Safiye'den näme hal beylik şeyliğim düşmedin min birimi yürüğümden kıyın görcek bollum diyen yanak kefaydiptir. Enemiz Safiye näme diptir. Ya Resulallah haşitu aleyke min qurbil yahudi. Yankı düşecek yermez Hayber'e yakınti. Şu taada bile olup dokak Yahudi'nin bir yıl sana bir zat edarım kadip korktum birime daşalmağını kavurdum diptir. Yankı düşecek yerin Hayber'e yakınti. Men obadaşıma yakınti. Daşağın rakta düşeyli. Sana oğrinçaya gelip bir zat edamasılla deyip korktum diptir. Fa'azumet fi nefsi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimin gözüne ünküden ne beter hormatlı olup görünüptür enemiz Safiye. Ünküden ne beter izzetli oluptur. Aham görüptür enemiz Safiye'nin gözünün kaptalı görüp duranmıştır. Katı vurulana men diye. Aham Peygamberimiz Raval Beyhaqi teberrükan şunu okuyacak tamam. Raval Beyhaqi bi isnadin sahih an İbni Umar radıyallahu anhuma ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi ayni Safiye hudratan. Enemiz Safiye'nin gözünün yani gömgökmüştü. Aham Resulullah can soraptır ya Safiye ma hadihil hudra gözün düğüne mi görüptür sen diptir. Qalet ana naime فرأيت في النوم كأن قمرا أقبل من يثرب وقع في حجري فأخبرته زوجي بذلك فلطمني وقال تمنين ملك يثرب. Gözün düğüne mi görüptür deyip Peygamberimiz sonra ona aydıptır enemiz Safiye. Ol gece yatiqam diş gördüm. Dişimde Medine'den bir ay gelip men kucağıma kaçıyacıktır. Dişimde Medine'den bir ay gelip men kucağıma kaçıya. Ohum o yanımda erme adamime aytdım şu Yahudi önkü erine. Men diş gördüm dişimde Medine'den bir ay gelip men kucağıma kaçıyacık. Sonra adamim bana bile bilen kişide vurdu. Näme Medine'nin padişahına varasın geliyemi deyip ayttı. Gözüm görürlüğü sondan niptirdi. Yani alem-i rüyada, alem-i ruhaniyette Allah Teala dişine köküstürdü Resulullah'ın denanası ve bütün mümin Müslümanların enesi olacağını. Allah Teala iman abreyden ayırmasın. Allah Teala özünün ve dostlarının muhabbetinden ayırmasın. Huday bizim de zindagimizde lezzet versin. Huday her hileylen ene ata doğun arnışın arasına ulfet muhabbet versin. Ay men pulumma, men tahsilatımma, men gelişigimma deyip ona dayanmani Allah'a dayanıp zindagileri Huday bereket versin.
Hudaý Taala vatanymyz emniyet etsin. İttihad we agdy birlik bolsun. Mescid medreselerimiz ýürüp dursun jan Hudaý. Hudaý merizlere şafa versin. Gözleýärlere de Hudaý kuwat versin. Bir alham, üç kul huvallah, Suriye, Felak ve Nas koşup okuyaylin. İnşallah ötellen ruhunu da şad edeylin. Okuyuverin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Pirada, ilahi amin pira. Hatmları ve hatme tehliller Resulullah can, Hasan can ve Hüseyin can, evladı Resulullah, ashab-ı kiram, İmam Azam Ebu Hanife ve tamam ümmet İslami ruhunu bahşetmeli. Amin can Hudaý. Kabullur inşallah. Hudaý iman avreyden ayırmasın. Amin ya mucib. İlahi amin. Kabullur inşallah. İçeride daşarda hemmelerine dua ediyor. Amin can Hudaý. Kabullur inşallah. İlahi amin. İçerilere mehabbeti kan dua ediyor. Amin can Hudaý. Birahmetke ya erham. Maşallah. Berekallah. Yoldaşlarınızı yardımdan çıkarmayalım.